Halyk hormatly sözüňizde, garaştyk baýy bi tarap ýurunyňyza täze merkezli hem habarlar bilen tanyşdyryjan Watan habarlary gepleşigi başlanýar. Şun, hormatly Prezidentimiz Gurbana ul berdi Muhammedow, türkmen senlig käseliň ýaýramana garşy görülýän adatdan daş ortup baryşlygy, saglygy goraw dermaýnat ministri Amanipes bilen iş meýilnamalary geçirdi. Ýeşme zatlaryň gwasna ara çaçlyk baýbatda awadan çygy çaklamak, ýokunç getelleriniň gaýramagyna kömek süýetmek, uýgun almaq boýunça anyk çäreler durum geçirmek, hilat edilen lukmançy hyzmatlaryny mundan meýilletde kämilleşdirmek metoderleri ara alyp maslahatlaşly Tağlı Qoraş ve Derman Tenağıt Ministeri Aman Nepetev Bordo alınıp parlayan işler var adı Hormatı Prezidentimi de hatabıt verip dürüdülün giyin mümkünçüklerinin neticesinde yukunç ketelilerin ünün almak boyunca neticeli epidemiologiya güdüçlük ulgamının iyisinin yuvarı koyulunun aydı. Belinşiyali yiti ükün suuklama ketelinin dünyada düren ilkinci günlerinin maslap Turkmenistan bir hupa karşı hirik etmek boyunca virus çayarları iyi çözünü amala aşırmağa girişti. Ýewre taýş tormazan taýşaklaryň öwrülip, ýurdumda ýoğunçyk etelleriniň getirilmegini we ýaýramagyny öngernal maksat bilen toprumlyň iňlisler amala aşyrly. Türkmenistanyň saglyk uruşy we terment senagat ministrliginiň durulmuş merkezi götürük menaba şäherine yerli durulmuş merkezler ödilýi. Türkmenistanyň ketelleriniň ýaýramagyna garşy görüşýän adatdan aşar toporunyň iýiliklerli işi ýolugy ýli. Şu wagtda çenni bi toporun 71 tani mejlisi geçirli. Mejlislerde ilkinji rowatda qowli pelerin atarna ýiti ýokunç ketelleriniň ýurdumynyň çäklerine getirilmeginiň we ýaýramagynyň ýüngün almak hemde ýokunç ketellere garşy güreşmek boýunça derwür çäherler kepitlendi. Şonuň bilen baglanykda möhüm kararlar hemde çözgütler çykarly. Milli kanun şomda degişi üýt kötmeler girdirli we dünýä tejribesine laýyklykda wagtlaýyn tertipnamalar hemde düzgün namalar, hem namalar kabul edildi. biti Yekonsketeriniň yurdymeda getirilmeginiň we yayyrmaknyň öňe almak maksady bilen 3 xalqaraýyn üňleş ulgamy döredildi. Ferhet ýaqaça ýaklarynyň etraplarynyň arafyny güýççilik nokadlary döredilip, ýylatyn hereketine we taýlyk ýagdaýyna güýççilik iňşara amala aşyrylýar. Farab-Taraz we Garawoguz ýollary sergit güýççilik geçiriş ýerleri, karantyn güýççilik nokadlary Düwlät serketenň Balkan welaýatyna, Karabağoz serket ýa-da türkmen masly etirek, Ahal Qaqa taraf, Mar welaýatyna, Fergetawat, Levap welaýatyna amman nazar we ferb güýdüçük geçer şeýerler üçin ulaglar üçin diantalanýar, geçergeler. Diantalanýar, dezinfeksiýa we diantalanýar, fumigatsiýa Gayr goýulmasyz ýagdaýlarda näýetlere salyk goýuş kömegini bermek we nutkhulukly barlyk hana alyp gitmek üçin ýurdumyzdaky güýdüçilik geçiriş nokatlaryna dikuçarlaryň nowatçylygy ýola gelýär. Geljekde Russiý Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Lukmançyk ulgamyna degişli dikuçarlary almagyň güýdüňne tutulýan gamaýdyrly. Daşa yurtlarda bolup gelen araýatlaryň saglygyna güýdüçilik etmek üçin Türkmenabat we Türkmenmaş şäkerlerini hem-de Garabagoz meýdan gospitallarynyň Tarlı Derman Senatı Ministerinin belleşi yali devlet başlarımızın tarşıklarına layıklıktı. Bu yukunç keselinin yüze çıkan günleri epidemiyoloji yağdayı çalışımlı olan devletlerde okuyan taliplarımız ve rayetlarımız yürüyüte uçar arkali yurdumuza getirili. Ve iyi işler hederim devam ediyye. Yurdumuza bu keselin getirilmekinin ve yayramakının ünlal makmaklı zivilen hasta khanalarımız iş düzgününe getirili. Tarlı Qoruş işgalar için yürüyüte tayyarlık oku sapakları Yoqunç ketelleri xalqara ünlürünə layiq gələn polimeraz zəncirli reaksiyasının varlığı arqalı aniqlamaq üçün yurdumuz boyunca paytaxtımızda və vilayətlərdə barlı xanalar kerek edir. Bu barlı xanalar Günorta Koreya, Şveytsariya, Germaniya və Türk dövlətlərindən gətirilən aniqlayış tərəfindən üçün edildi. Derman tərəfçilər və luqmançıq məqsədli öyrənmələr bilen ulğomlayın üçün etmək üçün 10 milyon Amerikan dolları məçurnu derman tərəfçilər satın alını və yurdumuzda getirilip bu ketelin öyrənmək uchun üçün Bundan başga da mögsümlüğün demek etelne garşy vaksinanyň 240 mung dozasy ýurdumda getirildi hem de ilatymyň töwükkül töporlarynyň arasyna tanjym işler geçirildi we bu işler dowam edýär. burun örtüklerini goraq we riyansyzlanyş terişlerini hem de lukmanlar üçin ýetlenilen ýygnyşykly öndürmek ýoluna Ýa-da-ki döwürde dünýä döwletlerini koronawirus ýokanjynyň täze tapgyrlarynyň möwjudlygyny döwrüne bükedele garşy alnyp barýan işleri mundan meýläkde ýeňişleşdirmek üçin ýylatyň şahsy gigiýenanyň agyl burun örtügini daqynmagynyň we araçagy taklamagynyň düzgünlerini pukty berja etmek üçin düşünmüş işleri ýylydyr geçirilýä. Ýylatyň keselleri garşy goýuşmak üçin ýokulandyrmak üçin giňerimli wagt işleri geçirmeyi. Hormatly prezidentimiz bilen yan ýan kitabyna öwrülen Türkmenistanyň dermanlyk atli atly ensiklopediýa kitabyny beýan edilen ýüderlik şeýlekem ýannakdan, arçadan, it burundan, ağzy burçdan we beýleki dermanlyk özümliklerinden taýýarlanan dürli melkemlik çaýlar, gaýnatmalar we içgiler ketellerini öňüne almakda we adamlaryň immun derejesini ýokalandyrmakda giňden ulanlyar. Ilatın kezelere karşı görüşme kuyuvini yokkolandırma uçin tağlı koyularının lukmanlar tarafından yurdumudun orta mekteplerinin okuçlarına yukarı ve yürüytü orta hünari oku mekteplerinin taliplarının arasında idara kerhanlarda işleyen adımların ve rayatlarımızın

Ülke awtarno gün örtä Koreyaïden, Birleşen Arab Emirliklärden, Türkiýeden, Ýaponiýadan, Hatay Halk Respublikasynyň, Bahreyn Paçalygyndan dowatlykly kömegiň şahany kömüni ýurdumda iýerlen, derman we lukmançy kagzatly önümler gelip gaýdy. Biý salyk goruş maksatly ferişdiler getirilmegi üçin mäşgul Hormatly Prezidentimiň 2020-nji ýylyň 22-nji maýyna karary bilen Türkmenistanyň ýeti ýuqunçy keteline garşy taýýarlygyny üçin Bir resmi nama layıklıkta Birleşen Milletler Kuramasının Türkmenistan'ın akı düzen birlikleri ve beylikli avrayılı halkarı kuramalar bilen bilirlikte yunglar işçerilerin toplumu ketkiyetlenilip ulgonloyun işler amalaşırlıya. Türkmenistan'ın daşarı işler ministerliğinin yardım vermekine yurdumunun başlangı cesasına bütün dünya talı oruç kuramasının baş direktörü bilen bir neye çekedek telekopra arkali masavatlar geçirli ve yurdumunda yukonç keterlerinin yayramağının yunglanmak boyunca kazanılan onun tecrübeler Şeýleki dünýä tejribesini öwrenmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary hem de daşary ýurtlaryň taglyk goruş idaralarynyň we awreli halkary guramalarynyň wekilleri bilen onlaýn düzgünne şunuň ýaly maslahatlar, duşuşyklar we briefingler geçirildi. Bütün dünýä taglyk goruş guramasynyň Türkmenistan Nahwy Kirhanatynyň ýol we işgärler tarapyndan ýurdumyzda ýokunç ketelleriň öňünden boýunça alınyp barýan işlere ýetdirli, güýdüçlik amala Yurdumuzda hormatly prezidentimizning başlangyjy boýunça ýeşenip taýýarlanan taýlyk döwlet maksatnamasy ýetdirilýär -de durum çägeçilýär. Ýilat edilýän luqmançy hyzmatlarynyň hiýilini ýokalandyrmak bilen bir gatarda kesellere anyklamak, olaryň öňünden maklan bagly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Pozotony peýdaranyp ministr Ehliý Tarhy goruş işgäriniň adyndan mehirman arkadagymdan tagallatly gurulyp ulunmagy taýýarlanan edilen welaýatyna degi Bağa Watşpahanownyň akyr welaýatynyň güýçli petrawynyň degi ýuqunçy ketilleri hassa ganasynyň açylyş töwrösiniň iň hormatly mehmany bolup agpata bermek. Men hormatly prezidentim bilen haýyş etdi. Milli Sağlyk Goruşgomynyň maddi enjamyny binadyny putrundyrmak barada edýän himayat gollawlar üçin Türkmenistanyň kesellerini gaýramana garşy goruşýan adatly şary toporuň başlygy Sağlyk Goruş we Derman Senatyny ministri Hormat Prezidentimize hoşallyk bildirip Türkmen luqmanlarynyň ýurdumyny ýokunç kesellerini getirmegini we gaýramagynyň öňlenmek boýunça ýöngde gülen gelip üçin ähli tagallalary etjekdiklerini Hormatly prezidentime da hatap etdiňläp, Türkmenistanlaryň taýlygyny berkitmek boýunça alınıp barýan işleriň döwletimiň amala aşyrýan durmuş ogurlygy ýadatynyň möhüm bölegi bolup durýanyny we ýöne wezipelerini tutuş toplamyny birleşdirýänini Şolu gedi pelerin ehlisi iýdi der çedirýä. Şol sahna luqmançyk ilmini we bilimi ösdürmek, halkara hyzmatdaşlygyny pogtulandyrmak, luqmançyk hyzmatlarynyň ulgamyny kämilleşdirmek, ekologiýa we daňsygyny jemgyýetde taýdan durmuş ýörgelerini bir karar etmek boýunça netijeli işler <laughs> geçirilýär. <laughs> Dünyanyň köp ýurtlaryna koronawirus ýokançylygynyň täzeden möjüzlmegi iňjalyk sylyk döredi diýip hormatly <laughs> we hökümetin ýagdaýy güleçlikde saklaýany we emde ýerur bolan çäreleri görýänligi bellädi. Giň garymli emde magluzara ýyk işleriň geçilmegi netijesinde howplı ýokunç geterläriniň öňüne ygtybarly bögit goýuldy. Olaryň öňnä almak paýaty görlen netijeli çäreler bolsa, geteriniň peýda bolma gowpyny ipeetli agyr diýip milli lider belledildi. Döwletimiz ýurdumyň saýlyk goraşlygynyň maddi enjamyn binýadyny puwtrandyrmagy, eger köp mukdarda ferişleri gönükdirýä. Döwrewap enjamlardan üpsinedilen täze lukmançyk merkezlerini ulanmagy berýä. Türkmen hükümetlerinin daşa yurtlarının iri merkezlerine okumağı hem de tecrübe alışmak için ekli şartlar döredi. Türkmen lukmanları tanı teknologiyaları ulanmak arkali, bütün dünya talı koruş kuramasının hünermenleri hem de daşlı yurtlu kardeşler bilen katnaşı gidiyeler. Hormat prezidentimizin birleşi yali, heyadır kuatlı bir mühküm ulgumdu neticeli halkarı hizmetlaşıgı işinleştirmegi hem de tecrübe alışmağı yardım etmeyi gönüktürlün lukmançılık diplomatiyeti ayretin ekmeti eyvaliyya. Turkmenistanyň bütün dünýä saglyk goraş guramasy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki ýürütiriş türlen düzümler bilen alyp barýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary lukmanlyk diplomatiýasy bolgany, lukmanlaryň gatnaşyklaryny ösdürmekde, adamlaryň saglygyny goramak meselelerini çözmekde, netijeli çäreleri işläp taýarlamakda, howpli ketelleriň öňüni almak we olara garşy gürüşmek ulgamyny maglumatlara alyşmakda ýöredining öňün netijesini berer. Dunyada ýoğunçyk etelenýän gaýramak bilen bagly gürleňç şeýirleriniň aýtar, bir uly dirman hemde goýruk ferençleriniň eýet ýaşy gorlary döwletnäp şeýirleri bar diýip döwlet başlygy aýtdy. Şonuň bilen baýarlykda prezidentimiz 2015-nji ýylyň 22-nji awgustyna gol çeklen Türkmenistanyň hökümeti bilen UNICEF-iň arasyna tatranma hyzmatlaryny üpjünetmek babatda ýöwdara düşünşmek baradaky ähtnamanyň çäklerini durumça geçirilýän 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin wagtynalary we immunizasiýa enjamlaryny tatranmaň meýilnamasy hakynda

Pandemiýanyň ilkinji günlerinden ýokanjyň diňe bir howa damjy ýoly arkaly lel, ýetim howa meýdan arkaly hem ýaýran gwaradaky çaklama aýdyldy we ol täsiklenli. Munu öýdi ýokanjyň çägini epetli giýingil diýip hormaty prezidentimiz belledi. Şunun bilen bagylykda döwlet daşdarmaz ýöngde goýulan wezipeleriň üstünlikli çözülmegiň ilkinji nobatda degişli baglydygyny belledi. Şoňa görä de halkymyň saglygyny pogtulandyrmagyň häzirki zaman strategiýasyny durmuşa geçirmäge gönükdirilen çäreleriň gatarna wagt etmek hem de düşünmürş işleri ýüngdäki gatara çykýar. Döwlet taşdyrma taýlyk öreşligiň ýol birza arasyçy kadrlarynyň bir üçin etmek maksady bilen köpçülikliň habar berişleri işlerini ýerlerde çykyşlary guramagy hem de düşünmürş wagt edilmegi goýmagy Ýagdaýa ýerlerde güýdüçilik etmek, taýlyk goruş idaralarynyň ýöňler şäherlerine gatnaşýan ähli düzümlerin we ýylatyň birlikdäki işi durnukly ýagdaýy saklamagy, ýurdumyzda howply ýokanjyň peýda bolmagynyň ýöňüni almagy mümkinçilik berer. Şonuň bilen bagylykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň çäklerini Bundan meýilekde ýokunç ketelleriň getirilmeginden we ýaýramagyndan aýtdy saklamak üçin ýuňlar şäherler toplumyny durumça geçirmegi, dogam etmegi, Türkmenistanyň ketellere garşy görüşýän adatdan näşary toparynyň maslahatlaryny we ýokunç ketelleriň epidemiologiýa gözegçiligini ýerlerde geçirmegi, dünýä ýurtlaryna ýokunç ketellere bilen bagly ýagdaýlary ýerlerde öwrenmegi we bir halkary guramalar bilen hyzmatdaşlygy dogam etmegi Ketellerin ýuňlan bagçy üçin derwur bolan derman we sal goraş maksatly ferişteler bilen ýurdumyzy milnamalaryň üçin etmegi, dogam etmegi hemde olaryň ähtiýaşy e gornyň üstüni iýdigderli dolrup durmagy taýşyrdy. Şeýlekem döwlet daşlarym ýa dünýä döwletlerini täze koronawirus ýokanjyna garşy öwrenilen iň täze ýokar kelli wagtynyň satyrylmak boýunça guramçylyk işlerini geçirmek, ýurdumyzda agyl burun

Döwlet daşlarym ýurdumyň saglyk goraşlygyny ösdürmek, hyzgysana ýürütleşdirilen merkezler döretmek bilen bagly metere ünsjekdi. Şeýle saglyk goraş idaralarynyň gatarna TV fiziologiýa ilmi kliniki merkezi hassahana da bar. Bu merkezde ýurdumyzda we sebitde köp duş gelýän ýokunç täkitleriň öňün almak we olaryň garşysyna goraşmak ara alaqa täbitiniň adamyň saglygyna öňüsi täsirini öwrenmek boýunça klinikiki, okuw, almy we barlahany işleri alnyparlar. Şeýleki milli liderimiz Teýan ýuruljak dikeldiş merkezi, ne, ýa-da klaman lukmançylarynyň iň dowry wag tehnologiýalarynyň adamlarynyň saglygyny berkidmekde urunmaly ýüpçün etmegi zerurdygyny bellädi. Bi merkezde güräk damar, nerv, endokrin, iýmit sindirij, peşok berip çykarýyş, daýanç şeriketçiligi, beýleki beden agdarlarynyň dowamly kesellerine geçiren niýetaglar, operasiýa geçiren niýetaglary, ýokunç kesellerden soňra düren gaýra özülmelerdi ketmek işleri amala aşyrlar. Hurmat Prezidentime, Ahal, Balkan we ve Daşoguz vilayetlerine, Alnı Parlıan tağlıq guresh idaralarynyň gurluşyk işlerini gölüňçülikde taglamak we paýtahtymyzda kerki edilen fiziologiýa alymy kliniki merkezi hastahanasynyň täze binalar toplumynyň şeýleki dikeldiş merkeziniň düýnüň tutmagy, paýtahtymyzda Murad Garriýew adynda Türkmenistanym Döwlet lukmançylyk uniwersitetiniň inanyň we çağanyň tağlyny guresh ilmi täze binalar toplumyny gurmak boýunça quramaçlyk işlerini geçirmek täşirdi. Milletin sağlygyny berkitmek boýunça amala aşylýan işler biziň durumça geçirýän siýasatymyzyň strategik ugrudyr. Bu siýasatyň maany mazmuny we ähmiýeti döwlet adam çenleri diýen çygarymyzda tapdy diýip hormaty prezidentimiz beýledi. Döwlet taş tormady iş maýsagatyny jemläp türkmen lukmanlaryna hem de ýurdumyň raýatlarynyň taglygy ugruny adamlaryň ählidine ýöngde

Hürmetli Prezidentimiz 19-oktyabrda sanly wiza araghtyn shyghar hili iş maslahatyna geçirdi. Ýurdumudyn welaýetke ýa-kümliklerina maslahatlarym, milli liderimiz öňdägi ýol möhüm wezipelerini ýerine ýetirmäň meýilelerine baglaşlandy. Türkmenistan Prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady täzeden ösdürmegi maksatnamasyny hemüm halk maslahatynyň mejlisiniň kararlaryny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa ýetirilen işleriň depgini güýçlendirmäge gönükdirildi. Kiň göwrümli şäherler döwrisini maslahatlarda Ýeşmasadyň dowamyny hormat <muchos> prezidentimiz Owa Qojuly ulgamyny anlyp barlayan işler barada aýtmak bilen şu ulgamda ýa-da durýan möhüm gözipeleri ýeken mekan kesitledi. Hormat prezidentimiziň täsirliklerini we gorkadymlaryň üstünlikli durmuşa geçilmek üçin ähli çäýlärin görmelligi barasynda ähal Balkan da şogul lewap we maraglyatlaryň häkimliklerine bolan maslahatlarda çykyp gelip bilen adamlar Aýratynam, parti ýygymynyň hemde geljek ýylyň hasyl üçin güýzlik buğdaýyň ekşiniň ýokary goramaçlyk derejesine geçirmeliligini ýetirdi. Bu gurda işledilmeli dörlük kısım ve tiyanikalarının ovu kocalı kurallarının büyük dönsüd işini öpçün etmek diyeten mökümdür. Çelide yukor kili tokumluk buğdayı tayarlaman vizipiler hakkında da gurrun edirli. Şonun gerli yerlerin talavalayak tekillenmegi ve gurplandurulmegi,

Aýratyn hem welaýetleriň synagda pudan ösüm mäkte, AN parlýan dürli maglumatlaryň gurluşyklaryny şertlendirmekde durmuşaga esasy mälim mekun çäreleriň unsulundan düşürmelidi, mäthahatlardan talap edilýärli. Şonuň nätibli mäthatlarda haýas giňişliň görnüleridir. Bir qara dereýetinden baý ýaryk döwrüne täze üstünliklere tarap önämli gitmegi hemde türkmençäniň bir taraply mekanyny üstünliklere beslemegi zerur dogru usulda şekilli. Bellebol şu ýaly şuýur günuşdy ýarmyzda paxtanyň on yığımına yoxoru <laughs> qurumaşılığın üçün edilməliliği paqtanı qavul ediyən bölümlərin həmdə paqtan atalıcı kərxanaların işlərini şunun talavına layiq qurumaq barədə qurumlar maslatlıq içindən ir sarqa çol keçdi. Şehirdə məsələlərdə obe sənaye toplumunun maliyyəçilik uğruna verilən ünsü güçləndirmə qış dövrü o tim ehtiyaclarını dövlətmək və ipərlər haqqında da çıxıb <laughs> gəlib olan adamlar birin-birin durub Olaýatlar senaga düzümlerini ösdürmek durmuş iqtisady meseleler bolsa, yondudur durýan güýpeleri üstünlikli ýerine ýetirmek, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokullandyrmak, ähli ulgamlarda sahany iqtisady geçmek, täze guruluşlarda işleri täkiq gulamak, şeýlekde halkara bir taraply gündä munasip zähmet sowgatlaryny taýarlamak goýunça işleri çatlandyrmak barada güýpeler hem giňişleýän ara Şeýle-de maslahatlarda baýaky wetirip namalyň 20 ýyllygyny munasyp garşylamak we ýokary goramaçlyk derejesinde belli bu diýipler hakynda da aýratyn gurrun edildi. Şahana sene munasyýetli şäherlerde bezek işlerini şuwunyň bilen ruhunyň derejesinde ýerine ýetirmegiň möhüm dögnüde ünsi şekilli. Mehrman Akademiň öňünde goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirmegini möhümdigi bu wagtda işleriň ýöne-töwe gözüçlükde taklanmalyk we hakynda anyk gurulmalar edildi. Hemde döredip berýän giýim mümkinçilikleri üçin Mehrman Akademiň da hoşgörlük Merkada Aziya yurtlarının Ougan San Islam Respublikosunun Dashari işler ministerlerinin oran vasarlarının oe Evropa Belalishin Dashari Siyasat Qulluğunun baş sekretari khanim Helga Shmidin derejatini Evropa Belalishin Merkada Aziya Ougan San Mejlis Gönü Vidi Doşun başına sesleyen hizmetçiler ötürmeng depkini, hoopsuzluk ulgomuny merkezde Aziya yurtlarynyň Ýewropa bilelişigi bilen özara hereketiniň ara aýral maslahatlaşyldy. Şeýlede merkezde Aziya Ýewropa bilelişigi meclisiniň ministrler derejesinde ýa-da tag tapgyrny, hem Ýewropa bilelişigi merkezde Aziya gurunşundaky ýaşyl ykdysadyýat boýunça birinji forma görilýän taýýarlyklaryň barşy aýral maslahatlaşyldy. Taraplaryň özara gyzyklanma bilen ýa-da ugrularyň ekrasy boýunça Ýewropa bilelişigi merkezde Aziya ýurtlary we Awganistan bekhitli qatnashqlarin xasam gengeldilmagnin o puhtulandirilmagnin zirvurluogna ayretin üzçekilli. Evropa Belelashinin dashar siyasat qullunun baş sekretari, Evropa Belelashinin Birlashamnayitlar Gulamotrin oonash diplomatiyat gonchi sivit merkezinin isni gullu yanin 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 Yordamının birnache ministariklanin u poduklin dolu nursh edarilanin wikillari Aziyanın Usij Bankanin Merkidi Aziyada tevitleni iqtisadi khilmatashlik maksatnamasinin resmi adamlanin virtual mezhidin atnashdilar. Gun tertiyinin 2030-ci ila chenli niyetlinan bu maksatnamanin durumsiga chalishinin barsi köp taratli khilmatashligi khasi usilmak bardaki mesiyalar Sağlam goraş ulugum 2030-njy ýylda çenli täýagatçylyk ösdürmek boýunça tatlama çenli bolan baýlyklaryň ara maslahatlaşylan esasy meseleler bolan ony bellemek gerek. 2030-njy ýylda çenli gender strategiýasyny tatlamasam, mejizat nazarlaryň garamana çykarly. Işleri Aziyada iqtisadiyyatın üsüşün hüquslendirmə gönüktürlən Aziyanın üsüş van xey meydan çöyük münnə. Merkədə Aziyada sevitləyin iqtisadi xalmataşlıq məqsatna məsini peydalanıb Türkməsanın we sevitin beyləki yurtlərinin maya qoyum taslamalarını maliyyələşdirməqə öyrən işcən atmaşı. Banq düyüplü maya qoyumlar ara aradnaşıqlar və sevdanı berkitmək üçün bilimlərə qollə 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 Bellen şiali bu maqsatla amaç çeklerini eller tutulyan ulgonlarda amala aşyrmagy netijeli öýdara beýkwetli gatnaşyklary üstürmäge strategiýadan ähmiýetli tapdamalary durmuşa geçirmek üçin ýerim maýy goýun bir çekmäge tutuş Aziýanyň innowasion taýdan ötüşüniň hil taýdan täze tadya derejesine çykmak üçin täwitleýin gatnaşyklary öňe ilerletmäge ýardam bermäge Şeýle de Türkmen <laughs> sahanyny hem işirip bir tarapnama gygyr meşle anany başlanyp onlaýn gürüşde garaşsyz döwletleriň arkalaşygynda döwletleriň teatr rejissiorlarynyň halkara derejelilik duýuşy geçirildi. Türkmen tarapyndan paýtaýtymda "Aýdym-saz we milli sahna drama teatryny" video maşat aratnaşyk bölümçeginde geçirilen duýuşy medeniýet ministrliginiň teatrlarynyň ýolbaşçylary, duýuşluk inteligensiýetiniň wekilleri emde tälim berijiler gatnaşdylar.

Bolsa, insan perwer ulugamyna dep bolan hyzmatdaşlary giňetmäge, ýa-da döredijilik gatnaşyklaryny ýolga goýmak hemde garaşy döwletleriň arkalaşygynyň medeniýet işgäleriniň hemde synagdy sowatlarynyň arasyna özleri tejribe almak ýa Ýurdumyzyň ähli ugrlarynda ýokary synplary hormatly Prezidentimizden, <imitation> ýyl ýurt beýfikirine gönükdirilen özgertmeler bilen berk baglanyşyklydyr. Durly ugrlary baýlaşlanyp geçilýän maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri hormatly Prezidentimizden raýatlaryň baýdyýarlygyna nazarlayan işleri giňden beýan edildi. Türkmenistan Meclisiniň ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilim ministrliginiň Injener Tehnika we Ulu Kommunikasiýalar Institutynyň guramalaryna geçirilen maslahat, hormatly prezidentimiziň konstitusion özgertmeleri we milliy demokratiýamyzyň dowralanmasy üçin derdilip aýtlanýarly. Ol Türkmenistan kimişlik 25 ýyllygyna şeýlede Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy çözgütlerini başlandy. Maslahatda Türkmenistanyň halk maslahatynyň çözgütleri we kararlary barada giňişlen bilen geçirilýär. Çykşa edenler beýtaraplyk siýasaty Türkmenistanyň eklumun para xatra udurnuklu ötüşi öpçün etmäge gönüktürlün döwlet siyasatynyň özüni bolup durýa diýip berlediler. gatnaşlar halkymyň bagtyýar durmuşy, saglyk hakyny taýsy taýlalary diýen mehriban arkadamyzy tüýsürükden çykýan alqyşlaryny beýan etdiler. Türkmen owu hyjulyk institutyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinde kabul edilen döwletimiziň esasy kanunyň täze görnüşini wagt etmek maksady bilen jemgyýetçilik guramalaryň gatnaşmagyna dowral geçirildi. Hormatly prezidentimiziň sport Yevropa merkezinde avtomobil sporty boýunça ýarşlar guramak üçin ähli zerur şertleriň üpçün edilşi bilen tanışmagy hem bütün dünýäde meşhurlyg ýa bolan Skandinav ýürüşi meşgullanmagy avtomobil sportyny durly ýarşlara öz boşly badyrga bermek munatiwetli Türkmen döwlet beden trewo sport institutyny hoşallyk maslahat geçirli çykyş edenler sport ulgamyny amalaşdyrylan e işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar hormatly prezidentimiziň ulgamdaky özgörtmelerini jogap hökmünü tədə sport yəngcilərini qadanmaq uğrunu əhli e təğirlərlərin edilcəkdən -e matlanatda beylənirli. Maqtumla Dinaq Turkmen Devlet Üniversitetinin qorumuğunu Devlet Mehmet Azada Dinaq Turkmen Milli Dünya Dilleri İnstitutunun Seyit Nazar Seyda Dinaq Turkmen Devlet Moğulimçilik İnstitutunun Profesör Moğulimlerinin qatnaşmanını Hormatlı Prezidentimizin kararları ile tasdiklanan Turkmasana sahana bilim ulgumunu östürmen konsepsiyasına Turkmasana daşar yurt dillerini okutmuk keimleştirmen konsepsiyasına ve ulu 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 ulu

Turkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşgünde paraýhatçylyk ýolmaz adalyn geçirilen festivalyň jemlejik konserdi Turkmenistanyň bir taraplanyň 20 ýyllygyna başlanan meden şäherleriň üstüne ýetirdi. Hormatly prezidentimiziň medeniýet wutuny goty, ýygdyrly ösdürmek üçin öňde goýan wüdiplerini ýerine ýetirmek, ýurdumyzyň tansyny gotyny, hasam ösdürmek we tans toporlarynyň işini kämilleşdirmek, tanslyň maany mazmun hemem çeperçilik taýdan ýokary derejede sahnalaşdyrylmagyny gazanmak, milli döwrüp hemem daşary

Sport boya yaşlar fiada menistanan am 3 yaşdan 6 yaşa yaşlarda ýarışlarda ýaşlar noksas aýdyn duýulýar. Oýunlar öktrleri öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Duýuşlar türgenlerini kemelleşmegine ýardam edýär. Çekeleşikli oýunlar teze rebi toplamak baýwata da ýarmetdir. Uffatlygy artdyrmakda özbaşly mekdebi öwredýän ýaşlarda esasy özipe ýokor netijeleri gaýdanmak bolýar. Bu ýagdaýda Türkmen Döwlet Maliýe Studeniň hemde Baryqan welaýat gaýadyty tarapyndan geçirilýän ýaşlarda aýdyň gyzyga çykdy. Her bir turgunyň quywuna öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport beýeşikleri geljek üçin klublary özündir. Sport beýeşiklerini ýeňilmek netijelerini gazanmak aýratyn birliýlikdir. Çünkü bu ýagdaýda milli ýaşlarda üstünligi üçin de Hürmetli adamlary, näwölso ýurdumdan welaýatlar näbe paýdatlykda Aşgabat şäherinde şu gün 20-nji ýokçarda sagat 20-den 21-nji ýokçarda sagat 20-sini boljak howada türkmen sanany howamol mu berýän habar bilen tanış

Mare ulaytyna aad kem ulusu xowa ul demona da kuna tardan teli 13 sekiz onç metre ekiyan şi mare usayr xowa 5-10 gradus gündidina 20-25 gradus mail olur. Lewap ulaytyna yut kaptiram ulusu xowa ul demona da kuna tardan teli sekundi 9-14 metre ekiyan şi mare usayr xowa gecetina 4-9 gradus gündidina 19-24 gradus mail olur.

Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. <muchos> Bir karar döwletimiziň bagtiýarlyk döwrüni aty watan we Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşleri beslenýä. Ähli ösüşliň özünini bolsa halkyň bäkwedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.